Salam mehriban adamlar. Sırlı teminin bu edek sanında dünya yüzündäki hem adamlar tarapyndan tanalmaly bir gerçek adam barada bolan bir wakany size göründirmekçi. Bu gerçek Naim Süleymanoğlu bolup, köpüňiz bu barada öňeşden bolmaňyz mümkin. Naim Süleymanoğlu 1967-nji ýylda doglan, dünya ýüzi boýunça meşhur tanalýan Balgar Türk Olimpiya agyr atletikaçysy bolup, ol agyr atletika boýunça 7 gezek dünya çempiony we 3 gezek Olimpiya altyn medaliniň eýesi we 51 gezek dünya rekorduny goýandyr. Süleymanoğlu bedeniniň agramyndan 2,5 metre köp agram alan ilkinji we ýeketäk agyr atletikaçydyr. Ol kiçilikde özüniň beýle talantynyň bardygyny bilmeýärdi. Ol tötänen bir agyr atletikaçy tarapyndan bilinýär. Ol adam Süleymanoğlu'ndan agyr atletikaçy bolasyn gelýärmi diýip soraýar. O da bilemok diýip jogap berýär. Onuň beýagdaý Naimyň kakasyna aýdyp, onu sport sala getirdip, onuň talantynyň bardygyny kakasyna hem görkezýärler. Soňra Naimy sport mektebi geçirip ýatymlaryny okudyp tälim berýärler. Naim bu mektep döwürlerinde şeýle gowy tälim alyp özüni gowy edip ýetişdirýär. Ol şol döwürler hem daşary ýurtlara ýaşlara gidip başlap köp sany baýraklar onlara ýa bolýar. Soňra onu döwletiň milli sport toparyna, ýagny belli sportsmenlaryň ýygyntysyna alýarlar. Naim şol wagtlar özüni dünýä ýüzüne tanadyp başlapdy. Oňa döwlet tarapyndan ulug we başga da baýraklar berilip silanlanýar. We indi geleliň esasy mesele. Eger de kartadan bilýän bolsaňyz, Türkiýe bilen Bolgariýa döwletleri goňşy döwletler bolup ýerleşýärler. 1980-nji ýyllar towarak we ondan möňrekden bäri Bolgariýa döwletiniň içinde Türkiýe döwletiniň raýatlarynyň kiçirek bir topary serhet bölünşik döwrüne araçakda alyp şol ýerde ýaşaýardylar. Ol ýaşaýçylaryň arasynda Naim Süleymanoğlu'nyň maşgulysy hem bardy. Başda araçakda ýaşaýanlar üçin hemme zat öňki ýaly dowam etdirdi. Ýöne haçyna 1982-nji ýyl gelende Bolgariýa döwleti uludan meclis geçirip, käbir möhüm temalar boýunça ütkeşmelikler geçirdiler. Bu döwlet özüniň raýat sanynyň azlygy üçin serhet bölünşikde özleriniň araçagyna galan Türkiýe döwletiniň raýatlaryny öz döwletiniň hasabyna geçirmekligi ýokary palatanyň agdalary bolup karara gelýärler. Olar Türk raýatlaryna täze pasport berip, olaryň adlaryny, familiýalaryny Bolgariýanyň eni dili bolan Slavian dilindäki adlara geçirip, ähli türk dilini okudylýan mektepler ýapmaklygy, türkçe gazet jurnallarynyň çykarylmazlygyny we ýene-de gepleşikde türk dili ulanmaklygy dowlaýda da gadan etdirler. Buňa garşy çykanlara hem berkçäre görüpdirler. Olar hatda öz ata watany Türkiýe geçmekligi hem gadan etipdirler. Şol döwürler Naim döwletiň milli sport toparynda bolup, dünýä ýaşlaryny gatnaşyp ýördi. Ol bu bolýan zatlardan kän habar bile ýokdy. Ol bir gün ejesi bilen telefonda gürleşende bir zatlaryň ýaramaz gitýändigini duýýar we öýüne tarap ýola düşýär. Ol öýüne baryp bu bolýan zatlar görüp, ýagny ejesiniň kakasynyň pasportlaryny görýär. Olaryň ad familiýasy gödülmegine gatar we janýanýar. Bolgariýa döwleti hatda mazarlyklardaky ölen adamlaryň daşlaryna ýazylyp duran adlaryň üstünden täze adlaryny, ýagny Slavian adlaryny ymama ýazyp çykartýarlar. Aradan çykan garandaşlaryny görmek üçin mazarlyga baran Naim bu zatlar görüp haýran galýar. Ol bu bolýan zatlara hiç akly çatman agyz tutýardy. Oňa çyny Naimda ilkinji talantynyň bardygyny gören adam, ýani owdaşlarynyň biri onuň ýanyna gelýär. Ol onuň bilen gürleşip ähli bolýan zatlary hasam açyp aýdyp berýär. Ýani onuň aýtmagyna görä, öz zatlaryny ütkeçek däl diýenleri ýürüte düzetiş işlerini geçirilen yer alyp gitýän ekenler we ol ýerde gynap, ezip bilen közönçüklerini görkezerler eken. Hatda musulmanlarda doňuz etini iýmeklik haram diýip düşünýänligini bilip hem olara mejbur ýagdaýda doňuz etini hem ýediripdirler. Ol adam hem şol ýerde 5 ýyl bolup gelipdir we Naimdan bu ýerde ýaşaýan türkleriň üçin, öz watandaşlaryň üçin we olaryň adlary dünýä ýüzüne ýatdan çykarylmalygy üçin näme edip bilersiň diýip soraýar. Naim da men näme edip bilerim diýip soraýar. Ol adam oňa, her bir adamyň özüni gorap biljek bir ýara bardyr. Sende näme bolup biler, ony özüň tapmalysyň diýip aýtýar. Şeýdip bir näçe wagt geçen soň Bolgariýa döwletiniň milli sport topary
Avustraliýa ýaşaýyp diýerler. Ol ýere baranlarynda Naima Bolgariýa türklerinden bolan öz watandaşlaryna duşýar. Olar Naimyň gelerini garaşyp gören ekenler. Olar Naimden Bolgariýadan gaçmaklygy, ýagny öz watandaşlaryna kömek etmek üçin Türkiýe geçmekligi planlaýarmy diýip soraýarlar. Naim başda pikirlenip öz maşgulatyna zeper bererini öýdüp bu pikir kelletine salmajak bolýar. Ýöne soňra pikirlenip otursa, egerde Naim bu bolýan zatlary gurlap tutuş dünýä ýüzüne eşitdirse, olara kömek geljekdigine ananyp gaçmaklyga razy bolýar. Olar gaçmak üçin plan düzýärler. Ýöne gynansak da ol düzülen plan başa barmaýar. Naim dagy geçişmän ertesi gün ýygyna gaýtmaly bolýarlar. Ýöne olar bir ýyldan soň ýene-de Awstraliýa ýarşa gelmelidigini eşitdirler we şonda bir zatlar eders diýip gürleşip goýarlar. Naim Bolgariýa geleninde Bolgariýanyň paýtady Sofiýada ýaşamaklyk üçin oňa ullakan we sowgat etýärler we ýene-de oňa gutlama dawarasy geçirilip, ol dawarada oňa garaşylmadyk ýagdaý bolup geçýär. Bolgariýa döwleti Naim Süleymanowlunyň adyny ütkedip Naum Şalamanow diýip goýup, oňa şol dawaraň içinde täze pasport berýärler. Ol bu pasporty görüp gahar gelip ol ýerden çykyp gaýtýar. Ertesi gün ýene oňa beter zat gawat gelýär. Ol ýerden bilen öýünden sport saly gitmek üçin çykanyna, oň ýany 2 tane adam gelip onu bir ýere alyp gaýtýarlar. Naim dagy barmaly ýerine baran soň oň eline bir list berip onda ýazıly duran zatlaryny telewizion üçin okumalydygyny tapşyrýarlar. Naim liste duran zatlary okumajak bolsa hem oňa zorlan okutdyrýarlar. Ol hatda Naim Süleymanowlunyň Bolgariýa döwletiniň üstülen dünýä belli çempion bolandygy we Bolgariýa döwletini gowy görüp onuň etýän siýasatyny goldaýandygy diýen ýaly hat ýazylgydy. Naim hat okap bolan soň şeýle aglaýar. Ol öz watandaşlaryna edilýän zulümlere onsuzam janyan bören wagty oňa beýle zatlar etdirip ýarasynyň üstüne beter duş sepýärdiler. Şeýdip aýlar günler aýlanyp birlem geçýär. Naim da Awstraliýa täzeden ýaşaýyp diýerler. Awstraliýa baranlarynda Naimy aýrykdan başga bir ýere gidip onu göz astyna saklaýarlar. Ýagny nirä gitse-de onuň ýanyna 2 adam salyp gözegçilikde gezdirýärler. Ertesi gün Naimdan topar ýaşapnaşyp birinji ýer alan soňlar olar üçin akşamly gutlama dawarasy geçirilýär. Şonda hem hälki gaçmak üçin kömek etjek bolýan adamlar gelip onu ol ýerden, ol gözegçilerden dordan gaçyrýarlar. Ve Naimy gizläp saklamak üçin başga bir Awstraliýada ýaşaýan türk maşgalatyny eltýärler. Ve indi Naimy bir zat edip Türkiýe uğratmalydy. Ol wagtlar onu Bolgariýa döwleti hemmerden gözleýärdi. Onuň Türkiýe baran bolmagy ihtimally ören güýçli diýip pikirlenýärdiler. Naime kömek edip beren adamlar kimmi tanyş bilişlerine Naimy Türkiýe uğratmak üçin aýratyn bir samolyot uğratylmagyny sorap çykýarlar. Ýöne başda işler Naimdan isleşýär bolbermändi. Olaryň jaňadan adamlary, edaralary Naimyň özüni getirip bilet alyp uğratjakdyklaryny aýtýardylar. Ýöne bunu etmeklik hem ören uly tewekkelçilikdi. Ahyrynda Türkiýe döwletiniň wezipeli adamlarynyň biriniň Naimyň Awstraliýada gaçandygyny we oňa kömek etmelidigini eşitden soň oňa ýörüde kömek etmek üçin tapar uğratýar. Ol adamlar onuň pasportyny çalyşyp täzesini taýýarlap berip, onu Awstraliýadan Türkiýe barmaklygy üçin Londonyň üstüne gitmekligi planlaýarlar. Şeýdip Naim Londona gitýär. Onuň Londona gitjekdigi baradaky habary Bolgariýa döwleti hem eşitýär. Naim Londonda Türkiýe döwletiniň ilçihanasyna baranda, onu Bolgariýa döwleti tarapyndan watana dönüklik etdi diýip ol ýerde öldürjek bolýarlar. Bu zatlaryň boljakdygy barada öňünden habarlary bolan Türkiýe döwletiniň işgärleri Naimy goramak üçin başga bir adama Naimyň käli eşikleri geýdirip başga ulaw bilen birinji uğratýarlar. We şeýdip Naim da arkaýyn Türkiýe gitmek üçin ikinji ulawda Howa ýolyna tarap gitýärler. Olara Howa ýolunda hem mesele çykýar. Samolyotda 2 ýol boýunça Türkiýe geçip bolýardy. Olaň bir Bolgariýa döwletiniň üstü bilen, ikincisi de başga bir döwlet. Bolgariýa döwletiniň üstünden geçjek bolsalar, onda Naimyň samolyotynyň içinde bardygy bilinip, onu alyp galjaklygy göze görünüp durdy. Beýleki döwletde samolyotyň içinde kimleň bardygyny görüp, olaram Naimy öz döwlet maksatlary üçin alyp galma şansy bardy. Şoň üçin olara diňe bir ýol galypdy. O da
Huay ýolunyň hasy korsuna çykyp, bulutlaryň üstünden Bolgariýa döwletini kesip geçip uçmaklykdy. Ýöne bunu etmeklik uly tewekkelçilikdi. Sebäbi olary Huay ýolunda Bolgariýa döwleti görüp bilerdi, görmänem. Ýöne Hudaýa şükür bu uçuş şolja bolupdy. Naim Türkiýe baryp samolyotdan düşeninden ene topragyny oňşaýar. Onuň Türkiýe gelendigini bildirmek üçin ýörükde ýygynak edilip, oňa jurnalistler hem çağırýarlar. Naim ol ýerde ýörükde jurnalistlara özüniň içinde galan ähli ýaralarynyň ýyzlaryny aýtyp berýär. Ol Bolgariýa döwletiniň nähili zulüm edendiklerini görüňärýär. Ýöne iň gynandyrýan ýeri Naim bu habary tutuş dünýä ýüzüniň eşitmegini isleýärdi. Emma ol habarlar diňe Türkiýe döwletiniň içindäki gazetlerde çykyrylan eken. Indi Naim bu habar dünýä ýüzüne eşitdirmek üçin dünýä ýüzündäki olimpiýalara gatnaşyp birinji ýer alsa, şunda Naimden interwýu alynanda bu habarlary aýdyp biljekdi. Naim şeýdip olimpiýalara taýýarlanyp başlaýar. Özüm bu gezek ol Türkiýe döwletiniň adynan çykyş etmelidi. Şol wagtlar Naima Amerikadan bir teklip gelýär. Ol teklibiň içinde Naim 2 sany ulakan jaý, ulaw $1 milyon pul we näçe müň dollarlyk çek beriljekdigi ýöne bir şert bilen. O da Naim Türkiýe milli sport tapanyndan çykyp Amerikanyň milli sport tapanına geçmelidi. Ýagny Naim dünýä ýarşlarynda Amerikanyň adynan çykyş etmelidi. Naim de öz watandaşlaryny erkinlikde ýaşatmak üçin ol teklibi kabul etmeýär. Ondan soň ol bir ýaşa gatnaşyp onda hem birinji ýer alýar we indi ol Günörde Koreýada geçiriljek dünýä olimpiýasyna garaşýardy. Emma käwr garaşylmadyk ýagdaýlar ýüze çykýar. Ýarşa bir kaý galdy diýlenne Naim gaterwet ýaramaýar. Oňa seretdirmek üçin daşyryklardan ýörükde doktorlar getirilýär. Doktorlar onuň ýagdaýynyň öwürlikli däldigini we ýarşada gatnaşyp bilmejekdigini, egerde gatnaşaýan ýagdaýynda onuň ölüm hopludygyny aýtýarlar. We hiç doktoryň hem öz ölüm hoplu hassasyny boşadyp goýup, jinayet etmäne ýürekleri ýokdy. Naim şonda da öz leg boýunça hassanydan çykýan diýip dokument ýazdyryp, ýaşy taýýarlanmak üçin sport zala gaýtýar. Ol sport zalda bir aý diýenýaly şol ýerde ýatyp turup turgunlaşýar. Bolgariýa döwleti Naimyň yaramaýandygy barada habar eşitip, öwrenbegenşip onuň öňlerindäki olimpiýada ýer alyp bilmejegini pikir etýärdiler. We ahirinde garaşylan gün hem gelip ýetipdi. Ol dünýä olimpiýasy şumat Seul 1988 diýip tanalýandyr. Ol gün agyr atletikada Türkiýanyň adynan Naim Süleýmanoğlu çykyş etýärdi we Bolgariýa döwletiniň adynan Stefan Toporov çykyş etýärdi. Bu iki topar altyn medal kazanmak üçin bir-birine garşy galan iň soňky toparlardy. Olaryň hersi 3 gezek agyrlyk galdyryp bilseler, ýagny haýsy topar başaryp bilse, şol deňji bolýardy. Ýöne her gezek galdyranlarynda üstüne agyram goşulýardy. Stefan Toporov eýýäm 2-nji gezekde agyram götürüp bilmeýär. 3-nji gezekde hem galdyryp bilmeýär. Naim Süleýmanoğlu eýýäm 2-nji gezek galdyranda dünýä rekordyny döwüpdi. Ýöne 3-nji gezek hem galdyrmakçy bolup, öňden beter has agyrlyk goşdurýar. O 21 ýaşyna garamazdan öz agramynyň 3 hissesini we ýene-de onuň üstüne 10 kilogram agyrlyk goşdurup, jeme 190 kilo agramyny götürüp dünýä rekordyny goýýar. Soňra Naim Süleýmanoğluny Amerikada ýerleşýän Birleşen Milletler Guramasyna çagyrylýar. Naim ol ýerde hem interwýu berip, ol interwýuda ähli bolan zatlar şeýle görüňärýär. Siz dünýäde eýe bolan ähli zadyňy diýtirip bilersiňiz. Öýüňizi, işiňizi, hatda ýakyn adamlaryňyz hem. Ýöne durmuşda insanyň ýitirip biljek iň degärli zady onuň kim boldugydyr. Bolgariýada ýaşaýan 2 milyon türküň atlaryny ýetgedirildi. Näçe zulümler görkezildi. Biziň bar islegimiz öz dowduk mekanymyzda, öz atlarymyz bilen erkinlikde ýaşamaklyktır. Egerde bu ýagdaýy Bolgariýa döwleti islemeýän bolsa, onda bize öz vatanymyz Türkiýe göçmeklige ruhsat bersin diýip Naim öz hak hukuklaryny bütün dünýäň ýüzünden talap etýär. Şeýdip şondan 3 ay soňra Bolgariýa döwleti beýleki döwletler tarapyndan gelýän nägilikler zararly Türkiýe tarapy ýollar açmaly bolýar. Ve 350 000 Türk raýatlary
öz ata watanyna goguşýarlar. 2017-nji ýylyň 18-nji noýabrynda Naim Süleymanogly bagyrynda şol öňden galan näsazlyk sebäpli 2 aýaly hasanda ýatyp aradan çykýar. Ony İstanbuldaky Edirnakapi adly mazarlykda jaýlaýarlar. Ýöne gynansak da 2018-nji ýylda Naim Süleymanoglunyň mazarlygy täzeden açylýar. Onu açmaklarynyň sebäbi bir ýapan zenanyň Naimden bir gyzy, ýagny Sekay More adly gyzynyň bolandygyny aýtyp, onuň DNAsy bilen Naimyň DNAsynyň gawat gelip gelmeýändigini barlamak üçin açýarlar. Ve o da dogry bolup çykýar. Naimyň ondan daşary türk aýalyndan 3 san gyzy bardyr. Naim Süleymanoglunyň hatirasyna 2012-nji ýylda Londonda bir metro durulmasynyň adyna Naim Süleymanoglu diýip goýýarlar. 2019-njy ýylda Bolgariýada hem şol ýaşap gaýdan ýerler bolan Mestanlyda onuň heýkelini döretýärler. Bu bolan waka barada hem 2019-njy ýylda kino çykartdyrlar. Ol kinoň ady türkçe Cep Herkuli Naim Süleymanoglu adly kinodur. Dostlar, gaty kino bolupdyr. Hemmeňiziň görmekligiňizi isleýän. Ve şoň üçin hem kinoň salgysyny aşakda görkezip geçendirin. Şonuň geçip görüp bilersiňiz. Häzirlikçe hoş, sag bolun.